Aşgabatyň häkimetleri şäherdäki öýsüz, öwzarsyz pişikleri ýok etmek çärelerini gaýtadan güýçlendirdiler. Şunlar paýtagtyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerinde we golaýynda zäherlenip öldürilen pişiklerin jesetleri köpeldi. Bizde pişikleri bu itleri avlamak, olary zäherläp öldürmek çäresi gutarmady. Şäheriň ähli künjegine pişikleri zäherleýärler. Häzir itler ýok diýen ýaly. Dip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy 16 ýanwarda beren maglumatynda aýtdy. Zäher awy goşulan etleri ýa-da beýlik maddalary iýen pişikler köplenç ýerdeminlerde ölýärler. Ýaşaýjylar pişikleriň ölendigini olaryň jesetleri porsap, ýysy tutuş girelge ýaýrap başlandy bilip galýarlar. Men her gün eýsiz pişiklere iýmit berýärin. Olaryň sanynyň gün-günden azalýandygyny görüp ýüregim agyrýar. Dip haýwanlary gorap çykyş edýän Aşgabatly aktivist aýtdy. Adatlyk baýdylan ýagdaýlar barada paýtagtyň häkimliginden we jemaat hojalygy müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri köçelerdäki etleri we pişikleri rehimsizlik bilen duzak gurmak, zäherlemek hemde taýaklamak arkaly ýok etmek çärelerine mundan 10 ýyl ozal girişdiler. Bu çäreler haýwanlary tutýan gulluklar we jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri tarapyndan ýurduň dürli künjeginde wagtal amal edilýär. Soňky gedekşeýle çäreler güýz paslynda Aşgabatda we Liwap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherinde geçirilipdi. 10 ýyllyň dowamında häkimetler ýurtda öýsüz haýwanlaryň köpçüliklerini ýok edilmegi barada açaçan mesele gozamadylar. Şeýle-de olar adatlyň bu baradaky soraglaryny häzirki güne çenli jogapsyz goýýarlar. Beýleki tarapdan häkimetler ýurtda alabaý itleriniň kultuny güýçlendirip, hormatly itşinas we at gazanan itşinas atlaryny, şeýle-de ýylyň edermen alabaý medalyny döretdiler we türkmen alabaý itleriniň bayramyny esaslandyrdylar. Geçen ýylyň iýulynda ýurtda itleri rehimsizligi gadan edýän itleri köpeltmek we kinologiki işler barada kanun hem kabul edildi. Kanunyň 41-nji maddasynda bu kanunçylygyň bozulmagynda günäkär şahslaryň Türkmenistanyň kanunçylygynda bellenlen tertipde jogapkärçilik çekýändigi aýdylýar, ýöne jeza çäreleriniň jikme-jiklikleri aýdynlaşdyrylmaýar. Aktivistler ýurtda iýdegsiz haýwanlary ýok etmek çäreleriniň dowam edýän wagtynda kabul edilen bu kanuny 200'lük diýip atlandyrdylar.